Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Salam Nurcan apa. Salam. Salam vatandaşlar. Şu gün 2023 yılın 10 Ağustos tepkilerinin yekşenme günü. Yeni bir gerek men şunu çıkış ediyen yürüytü yankı Farhad'ın tuğurnak bulup geçen hadiseler barada bir gurgun eder. Hoş geldiniz Türkmenistan Demokratik Platformasının kanallarına. Hormatly vatandaşlar, yine biz tom sayıları halkımızı azıcık dinç vereleyip çıkış etmedik bir yarım ay oluyor. Yine çıkışlarımıza başladık. Sentyabr geldi. Çıkışlarımıza başladık. Doğrusu yeni bir problemi oldu. Problema değil, men yaman köpü işim oldu biznes uğruna. Çoğun için men vaktim olmadı. Her doğru yemeğten vaktim köpte yönü çıkışlara devam eder. Biz sizin için işleyen, biz sizin hizmetinizde. Hormatly vatandaşlar, gelin birinci bilen Farhat Meymankulyň meselesinde bir näçe hakyky faktlara tertip geçelim. Yine häzir internet ulamalarında öýlerine aktivist diýen oğlanlar çıkıp bir topar DWT toparına, DWT halk hareketine, DWT agzalaryna, ılayt adamana bir topar soralar verip, bir topar ýa-ni bolgusy zatlar, töhmetler aýdyp şuraya çıkış edýärler. Şuraya çıkış edende doğrudan bizi gynandyrýan zat, biz şonuň bolup duran häsiýetlerini görüp, bolup duran zatlary görüp gaty giň görýäs. Bizi giň galdyrýar. Bular DWT garşy görüşýärmi, ýa-da bular rejime garşy görüşýär? Bular diktator garşy görüşýärmi, ýa bular DWT garşy görüşýärmi? Ine şoň üçin gelin biz ýyzarlalyň bolup geçen zatlar we hakykata terdelin. Ýadyňyzdan çykarmaň, egerde Farhat Türkmenistandan tapılsa, men özüm birinci bilen çıkış edip aýdaryn, men ýalňyşykdyryn, ine Farhat Türkmenistanyna diýip. Şoň üçin biz hakykatdan gaçam zok, gorkam zok, hakykatyň öňüne durup gelýän adam durarsam da kansa. Gelin seyredelim. Ine Farhat 19-njy maýda Türkiýanyň Awur polis tarapyndan saklanyldy. Onun öýüne gelip Farhat we ýanynak ýoldaşlaryny sakladylar. Siz bilýäňiz, onuň ýa videosy boldy. Farhadyň topary Yunus we beýlekler Farhady çykarmak üçin adwokat bilen hereketlere başladylar. Näme Farhadyň topary başlady adwokat, ýa-ni Farhady çykarmak üçin? Sebäbi ýene-de Farhadyň topary bolup işlediler. Farhat öz jany şoň inanan bolsa, biz muňa gatnaşmadyk bolsak, biz näme o zatlara goşuly. Öz toparlary öýler görüşdi, öýler beýlek ýerini gorýar. Bu logik ugrundan dogry zat. Farhadyň adwokaty Ankaradaky oğuna arz etdi ve şol sebäpli Bahtiýaryň maşgulatyny polis merkezinden gysga wagtda çykardylar. Bahtiýara çykardylar, soň maşgulatdan çykardylar. Helsinki fond Türkmen Helsinki fond Farhat Türkmenistan gitdi diýip öz saýtyny resmi taýdan belli etdi. Ine Farhat deport edildi Türkmenistana. Ine şol maglumatlary ulanyp Allamrat Rahimow we beýleki öýüne opozisiýa diýen adamlar Farhady Türkmenistana urutdylar. 17 ýyl berdiler. Soň beýlekçi öldürdiler ony. Soň ýene diýir edip ýene 25 ýyl berdiler oňa. Aýgara bir topar maglumatlar peýda boldy. Biz DWT topary bolup aýtdyk Farhat Türkiýede diýip. Bize gelýän maglumatlara görä biz ýa-ni halka hökman suratda habarlar ýetirmeli bolup biz aýtdyk. Soňky maglumatlar ine biz Şweýça diýip aýtdym men, bize maglumatlar geldi. Biz häzir hemme ýerde gözläp ýörüs Ýewropada. Farhat Meymankulyň. Eger Ýewropada tapmasak biz aýdar. Şweýçada diýdik, tapmadyk diýip aýdar. Entek biz gözläp durýar. Indi DWT halk hareketi Farhat azatlygy çykarmak üçin 15 tane video çıkışını etdi. Birleşen Milletler Guramasynyň baş edaratynyň öňüne bir näçe protestler geçirildi. Şo ýerde biz Farhady we beýlek siýasat tutullarda ýatan olanyň hemmetini agzap geçdik. Farhady we siýasat tutullarda ýatan adamlar gorap bir näçe ýüzlenmeler etdik we Zoom protestler geçirdik. Men özüm Erdogana ýüzleniş etdim. Ine şuraya hakyky faktlar boldy. Indi gelin faktları analiz edelim. Ine şu faktlar ba, daşta urugunda bir topar gurrunlar var. Ine hayt şun hakyky şun gurruny, şu gurrunlar näme getirýär, şu gurrun näme duýgu näme diýip gelin analiz edelim. Ine adam hukukyny goraýan resmi taýdan Türkmenistан fond Farhat Türkmenistan alyp gitdiler diýip resmi taýdan maglumat berdi. Dogry dämi? Okey.
berdi. 3,5 ay geçti. Han Farhat. Han nerede Farhat Türkmenistan'da? Hayfi böğrüne elttiler. MHM kulluğuna mı ya polis kulluğuna. Şo yerde egerde şo eltiren bolsa onu registrasiyası bolmaly. Bolya registrasiya edilen bolsa onu şoňa sülçü belemeli. Sülçü şo zatlar derňemeli 1,5-2 aýlar. Ondan onu ýagny prokuratura geçirmeli. Prokuratura onu tasdiklamaly. Sülçün ýa barlan zadyny prokuratura onu suda geçirmeli. Suda aklygy bolmaly. Suudda aklygyň ýanyna ýa-ni prokuratura garşysynda da 3 adam bolmaly, suud işgärleri. Ünsürin Türkmenistana geçirilen bolsa, ýollar görün bolmaly. Türkmenistana samolyotdan düşen bolsa, ýa-ni halkyň biri vekili görmeli, işleýänleri görmeli, ol görmeli, bul görmeli. Maşyny eltiren bolsa bir ýere şofer görmeli. Şo ýerde sülçü şonu derňän bolsa, ýa polisiýa MHM merkezine eltiren bolsa, hükman koridorda bir göründir onu. Hükman onu kabinete salıp bir sorgu edilenine başka bir goňşy kabinetden biri çıkıp sülçü seyredendir onu. Sülçü seyredip 45 günläp ýa 30 günläp derňe geçirýän bolsa, onu hükman suratda ýa-ni izolatora akıdyp ýa-ni adamlar koridorda göründir, daşarda göründir şoňa. Şonu Farhat Meymankuliýew. Sülçü 45 gün ýa derňe edenne hükman maşgalatynyň habar tutmalylar. Şo nämetdi Farhadyň şurýaly eden işlerine dahylyňyz barmy ýokmy diýip bir derňe giňertmeliler. Farhat maglumatlary egerde alyn bolsa, bir topar videolar görkezden bolsa, kim video gurutdy, näme çypaldy, haýdy ýa-ni etraplarda näme şo videolarny, näme edildi. Bizim aktivistlerimiz tutulsa nereden surata alınan çelli bellerini tapıldı. Anem Farhat'ta hiç kim tapılmadı. Yine şu adamlar şu noktada gelenle bir topar 100 adama kolay adam görmeli şonu. Han olar. Han şolun doğun ardaşlarına aydan söylüyor, maglumatları yine şeyli bolupdur. Türkmenistan'da maglumatlar duran oktur. Yer hakkı diýendir. Ýaktylığın tiyili bilen. MHM kulluğun öýüdi aýdy. Bizde hiç hak gidip bolanok yer hakkı diýip hemmede. Bolya prokuratura var ya, prokuraturada hemmede barlarında yeni bunu MHM'nin izolatorundan prokuratura eltmeli, prokuraturada öýüdi derňe etmeli şol sülçi. Han o maglumatlar. Han sülçi öýüne baranda maşgalat bilen gullanna, ay men şonu derňedim, şeýitdim, beýtdim, aýdyn maglumatlary maşgalatyna. Hany maşgalaty goňşa, oňa yer hakkı diýär maglumatlar. Han olar. Bolya onan diýeli. Inni Farhady türme nime etdiler ýa-ni suud etdiler. Şo suudda suudda ina advokat otyr. Advokat berilýär. Han advokatym gurlar diýär, oň dahyly ýok. MHM gulugyna polisiýa nime dahyly ýok. Aýdara ay onu getiripdirler, ina basdy men şo advokat boldum. Ya da şeyli bolup hökümet dost ýaryň ýany bir ýerde gurlar, ol aýalynyň ýanynda ýa dogun gardaşynyň ýanynda gurlar gep ýaýrar. Şöyle suudda bir 5 adam otyr. Olun birden bir gurlar. Bolya ona bir bolya gizlin geçti. Ýa-ni bulur fantom, bulun ýa-ni gizlin bir kabinetde oturup hemmesi hiç men häzirim otyrlar daşına çykman sözler ýaýranmaz ýaly otyrlar diýip aýdaly. Ine onu türmeye bastılar Farhady. Türmeye bastılar, türmedeki adamlara manra. Biz hemme türmeler barlap duruz. Hiç yerde yok şol oğlum. Oğudun depen yürüyte varladık. Yok şu yerde. Aram barlap duruz. Yok şu yerde. İşgärlerinden soruyaz. İzolatorlardan soruyaz. İVS'lardan soruyaz. Jurnallarda hediyaz. Yok şu yerde. Yine Türkmenistana gitti diye. Hava gidipdir. Bolya bir gidipdir diýeli. Hani ýygy. Bir Türkmenistan'ın maglumat alıp bilemdik. Bağışlan. Allah berdi peýgamber tutarlarına, onun doğru anlaşları bir de hemme dady urutdy. Daproslaryň ýa maglumatlaryny, suudun kararlaryny, ikinji suudun kararlaryny, ýadyryň ardalary hemme adamlyk. Ha bu batyrly ol adam. Ýöne hemme maglumatlar ba açyk ol. Onu hiç kim gizlän ok. Problema ýok. Rowşan Klyşew derňewde häzir. Ha belli, niýe dedi belli, hemme zat belli. Ol gizläp bolan ony. Murat Düşemni ýygnadylar. Türmeden hat ýazýar.
Allah Murat Rahim hat goştu. Allah Murat Rahim şu hat görkezdi. Ha. Eger türmelerden hat alıp bolýan bolsa, içinde maglumatlar ýerýän bolsa, farkady maglumat ýok içeride. Şoň üçin näçip Kasperovski diýen adam, öň DVT-ni Allah giden adam. Men politika goşuljak gel, men nimeçe gel diýip bolýar diýip goşulmasaň, ine dognardaşma batışlar edýär diýip, ertesi adyhede gelip biz tankid etdik. Erkekler aýtdy, men gitjek DVT-den. Men halamok, men sizi halamok, men sizi ılaşım. Ayt mert git problema nämedi? Ya biz gitmedik, saklap bilýärmi? Ya biz gadagyn etip bilýär? Ýok. Näçip şu Kasperov diýen adam öz gurumasy, ýagny sekretar bolup işleyen gurumasy, Turkmenskiy fond. Näçip şoldan sorany? Hani Farhat Meýmunkuliýew? Siz Türkmenistanda diýdiňiz. Hani maglumatlar? Siz grantlar alýaňyz, näçip advokat tutaňyz? Näçip advokat bilen biz Türkiýeden talap edemiz? Sizde guruma bar, sizde peçat bar. Siz Turkmenskiy fond, sizin arkaňyzda 50 sany guruma bar, bir zat ýadanňyzda 50 sany halkary gurumalar bol çekýär. Näçip şonuň ýanky gurumanyň adyndan Türkiýe hat ýazan. Näçip şo haty ýanky Kasperov görkezden ok. Ine biz iş edýär. Ine DVT bizi alýar, DVT hiç hat eden ok. Biz näme? Kasperovski bizi advokat diýip tuturnumy Farhad üçin? Ya bizi detektiv diýip tuturnumy? Biz şonu ýanky borjumyz barmy? Şol Kasperov diýen adama hemme zatlar düşündirmäni günle jaň edip daklat bermäni. Ýok. Hiç biri onuň bize borjy ýok, bizim onuň borjumyz ýok. Şuraya YouTube'da çıkıp maglumatlar berdi. Näçip şu birinji bilen öz içýän edaratynyň grant alýan edaratynyň soranok. Näçip grant alıp Farhady öldänok. Näçip DVT gözlemelmiş. Öz Türkiýede otyr. Türkiýeden baryp şo ýere ýanky awura barmak kynlar Istanbul'a. Awura. Näçip Cuma tapar tutulanyna birinji gerek. Turkmenskiy fond $4.000 töledi adwokatyna. Bizim üstümizden pul geçti. Näçip Farhady pul çykarlanok. Näçip? Öýler aýtdy deport edildi diýip. Näme Farhad Türkmenistan deport edildi. Şonuň bilen gutordymy? Näme ýygyder iş alyp barnokmy? Allah berdi peýgamber alyp barda ýygyderli iş. Çykardy ony. Näçip Farhady çykarmadylar? Näçip şonu etmeliler? Näçip ine Kasperov diýen adam özüne Kasperov lakaby goýan adam näçip şu zatlary öz gurumasy bilen gatnaşan gurumasy, sekretar bolup işleýän gurumasynyň sorany. Näçip hemmeler maşenikler, allakçy, yalançy diýär-de öz etmeli işini etmän biz tankitler bizden talap edýär. Bizim gurumamyz değişýär. Indi dowam edelim. Eger Türkmen halkynyň haklaryny we pullaryny iýip ýören kezzap, halkyň içinde iň ýigrenilýän adam öz tohumynyň arkada Gurbanyly Berdimuhammedow söz sizden aýdyň. Onutlu adamlar. En bolcak işe diye çeyre. Bağışlan, Gurbanyly Berdimuhammedow şu men efirim bolsa büyüküp çıkıp ýürüge düşdi bolum. Durdum. Dowam edelim. Egerde bir adam Farhadyň işi boýunça hakykatdan hem gyzyklanyp kömek etjek bolýan bolsa, DVT halk gerekedi. Onuň elini baglap, zynjyrlap duran o. Çykana. Protest et. Kim nämäni aldy? Ýagny kim Farhady aldy? Türkiýe hökümeti DVT aldymy? Ýok. Näçip näme herekedine ýa-ki herekedini Türkiýanyň ilçhanasynyň öňüne näçip çykyşet bolanok. Näçip Nur Muhammed Annaýew özüni aktivist diýen adam Gollandiýada çykyp ýa-ki Türkiýanyň ilçhanasynyň öňüne çykyşet bilenok. Hani Farhat Meýmunkuliýew nirde diýip. Men talap edýän meniň wekilleşim, meniň ýa-ki watandaşym näçip siz şonu ýyňa niýe goýduňyz? Näçip şolary talap et bolanok. O protesta çykasy gelmese näçip jaň edip bilenok. Türkiýe hökümeti Türkçe bilýär, İngilizce bilýär. Men Türkçe, İngilizce bilemem. Näçip bile diýär, näçip ol edenok. Ol hemmelerine degişli. Şu bize tankid edýän hemmelere. Ahmet Rahmanow Türkçe bilýär, näçip ilçhana jaň edenok.
İtlendi ki çıkanatın canıt bilýär. Näme çyp edilen ok. Näme çyp oturun yerine yani gıybatçılar ýaly oturyp bir zady ýöne aýlap şul DWT gurun edýär. Reklam edýän üçin köp taňyr. Men tanqid üçin aýdamokmuny? Ýöne logika ýok hereketlerinde. Hereket edeniňizde gurulmaçylyk hereket etmeli. Şu neçelli DWT gurulmaçylykly hereket edýär. Siz öz hereketlerinizi yapdyňyz, indi DWT hereketinden gurulmaçylykly hereket edýän, diktator garşy görüşen gurulmada garşy işlejek bolup şonu yapjak bolýar. Siz halkyň tarapyndan işleýäňiz, ýani halk üçin işleýär, halkyň ýanky ardalaryny, halkyň haklaryny goruýar diýär. Näme halk size haýyş etdimi DWT topuluň diýip? Ya haýyş etdimi? Ay DWT'ni yatırın diýip. Halk size haýyş edendir, haklarymyzy goran diktatordan. Siz şoň üçin ýanky şoň vekil bolup, şoň üçin görüşýändiňiz. Bir de şeýle diýip pikir edýär. Onda näme çyp agzyňyzdan DWT çykýar. Logika ýok. Biz Farhat Meymankuliýew boýunça işlerimizi gutaramdyk. Nokot goýamdyk. Biz nokot goýunçak da kansa giderdi. Egerde Türkmenistanda tapylsa biz birinji bilen aýdarsyz. Siz bilmersiňiz. Biz birinji bilen aýdarsyz. Biz gözläp ýör şonu. Şu dünýäde bir deşik bolsa gözläp ýör. Hemme ýanky bir maglumat alsak gözleýändir. Bize günne jaňa diýerler. Türkmenistanyny gördüm, eýtdim, maglumatlar berýärler, biz bar ýaz. O ýalan maglumatlar. Şonuň üçin näme çyp siz biz ýaly protest, miting edip Erdoğan'dan, Gurbanly'dan talep edeňiz ok. Farhat niýe dedigini. Erdoğan tuttum şonu. Ya DWT tuttu. Bir. İkinci, şul pursatdan peýdalanyp, şunu bütün dünýä ýaradyp, iň aslanly udar Gurbanly Berdimuhammedow bolýar dämi? Hawa. Näme çyp edeňiz? Näme çyp biz ine protest ýürüýdi Amerikada diýer. Şo ýerde Farhat Meymankuliýew biz birinji bilen galdyrýar. Ýürüýdi men gidýän Amerika şonu etmeli. Näme çyp siz edem dok? Ýewropada ýaşaýanlar, Türkiýede oturýanlar, bir topar wagtyňyzy ýitirmäň. Çykyn şu komnatda oturýarsyňyz da Farhadyň men bilen protest etdi. Komnatda ýanky sözleri goýup protest edýärdi. Näme çyp siz bilen dok? Edim. Men size ýol görkezem yok. Görkezem yok. Ýöne bir zat ýapýanmy? Edin. Farhad üçin ýanky hereket etjek bolýanmy? Edin. Bir ýerine etdirmäň şonu. Sizem biz ýaly aktivist. Bizden kim ýeriniz ýok. Özüňiz aktivist diýäňiz, günne çykyş edýäňiz. Biz günne siz ýaly çykyş edýäňiz de. Meňe wagtym ýok. Men maşgalamy eklemeli, işlemeli. 120-den gowrak işlerim bar. Günne men çykyş etmäne wagtym ýok. Ýöne günne hereket bilen işlemeli, gurulmaçylykly işlemeli. Biz ýerden ýygnaklar geçirýär. Günne ýygnak geçirýär. Ýerden. Media ýygnaklar, Letuçka diýär, akşam zoomlar geçirýär wagtymyz bolandan. Akşam gürleşip dur. Biz duramdy o ho. Şonuň üçin sizem işleň, sizem edin. Goý sizin pikirinizçe ine Gurbanow ýalan aýdypdyr, Şweýçadamyş. Olam ýalanmyş. Siz özüňiz hereket edin, özüňiz advokat tutun, özüňiz hereket edin. Türkmenistan köwlen, sizem Türkmenistanda men ýaly. Näme men köwläp bilýän, siz köwläp bilen bol. Onda siz halk bilen işlem ýokda. Onda siz prosta одиночный bloger. Siýasatçam däl, aktivistam däl. Deme özüňizi ýanky halkdan pul alyp getmiyorsunuz. Özüňizi reklam edip. Şeýle bolýar. Halk size näme garaşýar? Diktator garşy görüşi. Hany çykyşlar, 10 çykyşlaryňyzy alyp görmüş, şoň diktator garşy çykyşyny näçe? Diktator sözüni aýdamyz ogan, ho. Gurbanlygyny aýtman, gorkýaňyz da Gurbanly Berdimuhammedow diýip. Farhatçy bolup bilen zok. Farhatyň ejesinem, uýatnam, dogonnam, özünam, oğulnam her wagt ýatdy. Da kansa gidýärdi şol bolan. Farhat bolanda onu gollandy oto, Farhat gitdi bolyn. Vay Farhat da Farhat, ine Gurbanow günäkär, ýene wagt günäkär. Bize maglumat beren. Men maglumatlar barlamaly, hemme maglumatlar. Halka ýetirýärken barlamaly. Siz näme? Biz
Bir topar akçalı geçirene koşulluğun mu bize? Yok. Baran yerinde bize yöne söýüp bize yankı da gıybatımı edip halk öňüne awramda yıkıp gezdiniz. Nugur başlıklayın. Hat soruya bizden. Gurun yok, hat men bereyin idim. Şoğuni eyyem çıkışadık bizi tankid etmiyor. Biz yıkınak geçirdik, men aytdım bolşy aly. Erti meni aktivistler günäkärlemerler. Aytdım, mene şu yan hat sordy. Menem şunu hökman berer, gaýrat eder, bizem bollar diýip aýtsam, yok o Muradaga seret çıkışlarına seret bizde tankid et başlaýar. Tankid etmiyor oğlum. Näme biz men ırda dälip aktivistler aýdýar. Ulu sese koyduk. Bir adamın gollumady. Näme men hat bereyim? Näme şolurdan geçeyim? Men siz ýalylar. Biz gurumy resmi taýdan. Menem işden aýyp bilýärler. Men her wagtda maýdan başga bir ýerine çykan mene ýaladym. Meni bir zamana edin, men ornmatar bolayyn, sekretar bolayyn, näme diýseniz bolayyn, ýöne bir menem demedim. Yok goýulan okra saklap durulur we talap edýärler. Men näýin olsun olaň öňüne atşot bermeler menem. Bizde guruma diktator neme däle? Şu ýaly özüňizden görüň. Saýlawlar bolanno, Allah rahim filan üstümizden güllük gezdiňiz. Bize iyiden akşama çelli öz ýanky kandidaturamyzy halka görkezip, programmalarymyzy düşündirip, hakyky saýlawlar geçirdik. Her ses üçün görüşüp seslerimizi kazanıp aldık. Der döküm. Siz olsa üstümüzden gülüp geçtiňizde 2% alın, bana 2% berdiň diýip. Men merem ok, halk berýär sesleri. Yatman, bize söýülmeýän öz aladan edip görüşmeli kenim saýlawda. Konkurentler bilen. Biriniz de etmedimi? Äsirmeçilik edip. Rezultat ne? Görüşen yok, rezultat ne? O bir şey da plan yok. Te rezultat yok. Siz bir gurumçuluk işleň yok. Siz siýasatçylary äsirem yok. Devlet toparny görüp edip diňe gömýäňiz. Näl güýçli siýasatçylarymyz bar? Düýeji, Akbel Sapar, devlet toparny siýasatçylar bar. Kasam eden yok. YouTube'da görkezýän zatlaryňyzy Hudaý saklasyn sersen özüň tonýan. Men şonu aýtmallar. Birini zapis edip, olaň bilen ýatdy, muň bilen beýtdi, çiýişdi, eýtdi, beýtdi. Kime zarar o zatlar? Hani aktivist solidarlygy, doňluk solidarlygy. Şuň Farhady tutdular, ananyň. Ertir Kasperovskiň alyp giderler. Bir gün bizim aktivistlerimiz alyp giderler. Şo bolmasyn diýip biz görüşýär. Şolar bir prosedurany sistematizasiýa etmedin, onsoň sistema boýunça alyp gitmedin diýip, şoň üçin biz Farhady ýapyşyk görüşýär. Biz Yunus'u öňüm tanamdyk, häzirem tanamdyk, men aýdaýyn. Yunus sede görä sözüne eýe bolup çykdy. Aýdýan zadyna edýä, başarylmasa aýdýa, başarylmadyň diýip. Siýasatçylygyňyzy halan yok. Bir topar tarihler, fantaziyalar gurun berýäňiz YouTube'da. Bir topar öz damaşny sirka diýär-de öz intim zatlaryňyzy aýdýaňyz. Ya öz ýa aktivist dogunuňyzy zatlaryňyzy aýdýaňyz. Siz özüňiz ýa-da näil halkyň öňüne çykjak. Gelip ol Pohly kanaly, ol Hydyrov diýen bir Pohly adamyň kanaly bar, çykyş edýän, utanýarmy? Ola o hakda gurunum etjekkä. Şoral hapa adam men dünýäde göremek. Köp döwlet 96 döwlet aýlandym. Göremek şoral adam. Şol kanalyna bar çykyş edýän. Ozoň siz biziň bilen näil bir hatarda görüşjek. Maksadyňyz yok. Strategiýaňyz yok. Görüş sistemaňyz yok. Ukybyňyz yok. Tejribeňiz yok. Diňe bloger tejribe. Siýasat prinsipiňiz yok. Siýasatçylar filan yok. Bolmaz beýle. Biz ertelki çizip özümizin konkurent eginne dogunmuş ýaly adamlar görüzmüz diýen bize konkurentler gerek. Ýöne bize awraýly, siýlanýan konkurentler gerek. Şoň sözleriň üçin bizem ýanky hormat duýmaly.
Siz öz awraňy ýyksaňyz, biz öz hatarymyza näme salaly sizi? Düşünün dogry. Nomenklaturny opozisiýa ýapyşyp Serdar Hojanipesov bir topar zatlar aýtdy ine Nur Muhammed Anaýew. Gelişýär şol. Serdar Hojanipesowň bir ýurtda ýaşadyň, çörek ýediň, meni baramda sizi üýşürdim. Näme beýle bolýar? O kim nomenklaturna opozisiýa, köýne maşennikler, korrupsiýa gaýdan, pul oglak gaýdan adamlar. Unutup bolýarmy olar? Men näme şu zatlar aýdýan? Ananyň ýalňyş ýerim bolsa çykyp ýalňyşdym diýip aýdýan, men onu utunamam. Meni ýanky ýüzüme basar ýaly. İkinciden biz Farhad üçin soňuna çeli görüşürüz. Bir ýerden çykynça biz görüşürüz. Türkmenistandan çykdymy? Aýdar. Türkmenistandan in çykdy. Bizim hemme maglumatlarymyz ýalan eken diýip aýdar. Ýöne Türkmenistanyny da Türkmenistanyny görüşüp başlar şo. Ýanky ýyna. Bizim maksadymyz şol halas etmek. Hayp kazanmak değil. Farhady çıkarmana kömek edeňiz o, diňe ýaman diýäňiz. O Yunus görgüline hapa boladınız. Biz bulaýaňyz. Öz eginden düşünüňiz. Vendetdaň näetdiňiz? Size kömek bar etdi. Görgüli. Pohu boladınız. Hi beýle bolmy. Ozaň näme siziň bilen işleşmeli? Näme siziň bilen agdyr bolmaly? Näme siziň bilen bir hatarda görüşmeli? Sen ýerti öwrüp bıçak sokarsyň arkama. Biz ünü siziň bilen bir agdy ýürüşme aňarda dursun. Bir hereketler edenmede, umum görüşenmede bir urda gider ýaly bir şonar duw edýäs. Biz başgalar arzu edemiz o. Men bu zatlar size moral ukar ýaly aýdamy. Ýöne halk bize seredýär. Haçanda men şu zatlar aýdanda maňa da degişli şol. Düşünün o, dogonlar. Aktivist diýmek üçin, aktivist sözüni götürmek üçin bir awraly söz. Her kim başarmaz onu. Siýasatçy bolmak üçin her kim başarmaz. Gece onu işleyen, çıkış etmeli. Gece onu jurnalistler jaňa diýär. Şu mesele boýunça öz pikiriňizi aýdyň, şu mesele boýunça. Amerikadan, Xitaydan, Orta Aziýadan, Ýewropadan sen aýtmaly bolýan. Aýtjak bolsaň sen öwrenmeli bolýan. Öwrenjek bolsaň sen siýasatyň, ýani kitaplaryny alyp öwrenmeli bolýan. Näme siz eden ýok şonu. Ertesi günde siz gerek parlamentde gerek, hökümet işlerine siz gerek. Siz görüşdüňiz. Sizin ýanky size ynanyp bolýar diýip biz ýanky size umyt edýäs. Siz bolsa dewlete bir ýarym aý çykyş etmedi, hemme zat pohu boladyňyz. Siýasy meýdançyny pohu boladyňyz. Aç bir özüňizi hormatlaýyn. Yalançy hiç bize karşı emheme görüşýär, biz bilýäs. Lewapda, Marda maglumatlar gelýär, Balkandan maglumatlar gelýär, Ahyldan maglumatlar gelýär. Jalyň domkomlaryna bize karşı propaganda ýöredýärler. Dewletini diňlemäň, beýtmäň, eýtmäň diýip. Türkmenistandan bize haýyş edýärler. Şolary aktivist diýenler üns bermäň, gaýrat ediň. Murada görüşüň biz öllük diýip aýdýarlar. Ananyň men liçno özüm hayp üçin görüşüm. Men haypdan gaçýan. Yerli jurnalistlerden gaçýan. Men işgalimden gaçýan. Şolar meni öýüne çagyrýar, eýdýär. Men gaçýan şolardan. Wagtym ýok. Sport etmäne wagtym ýok. Men kim dadym ýok. Ne pullu, ne beýlekden aýda opozisiýa pul goýan, işlemeli bolýan, ikisi işlemeli bolýan. Bizi günahkar eder ýaly. Biz näme size borcumuz barmy? Ya biz sizin näme wezip alykmy? Ya siz bize wezipe berdiňizmi? Hawa men halk tarapyndan saýlanyp prezident. Halk jaňatda hiç wagt trubkan taşlamak, her wagt jaňa diýen, ýygynyň jaňa diýen, bagşlaň alyp bilmedim diýip. Ine ol halk bizi saýlady. Ol halk bizi ynam edýär. O halk bizden umyt edýär, onu döküp bolmaz. Siz bolsa size inanan adamlara döküp iýleşlerinizi maskara edip bolmaz ha. Problema barmy? Duşup gürleşiň, jaňlaşyň. Jaňlaşyp duşup gürleşip bilen okmy? Umman gürlemäň onu. Moratoriýadyň
Şol rejim ýykynçak moratoriy biz görüşmüz aramızda. Adykyny men birinji ýerde çağırany şu mesele boýunça çağırdım. Dawaýçy moratoriy edelim, bir garşymyzda görüşmäliň. Agly bir bolmalyň. Ýöne bir gurda gidelim. Bir zat desek size hödürläliň. Eger bizi gowlasaňyz elde siz borçlar gowlaň da öňe gidelim. Näme etdiňiz? Kaspirovskidan başlap prezident wezipäni absurdat etmäni geldiňiz. Oho, biz prezident wezipe intek Hudaý dakdas men ýolda öldürürler, orada a verirler, orada atarlar. Näme gurun edýär? Biz görüşmeli, tek şu rejim aýyrmaly. O zaman wagtlaryň hökümet döremeli. Wagtlaryň hökümet saýlawlar geçirmeli. Eger biz hemme zatlar aýrýan bolsak, onu biz diktator onu näme etjek onu çalyşyp. Men şu zatlara yaman gen görýän. Nur Muhammed Annaýew akylly oglan, diller bilýär, güýçli, pasolstwlar jaň edip ýatyrmaly olary. İlçixanalar jaň edip, Türkiýanky, Türkçe saýrap dursunlar. Kaspirovski, akylly oglan, ýaz goşky Farhat boýunça. Özüň çap et, öz kanalyň bar. Hukuk dayanış kanalyna bu DWT-ni ýanky mahsul etjek bolup absurdat edýär. Maňa 24 saat goýýar. Men sana 24 saat goýulamok. Sen maňa goýulamok. Soňky maňa 24 saat goýan oglan Türkmenistanyna. Men onu işden aýyrdım. MKM işgäri. Suwda berdik. Üstüne görüşdik biz. Men sana garşy görüşesim, gelen ok, görüşýärem bilen. Näme diýsen şonu. Öz awraňy özüňe gerek. Beýleki aktivistler da diýen. Men näme şu mesele düýpli jogap berýän. Senin gıýbatlaryňyza bir ýetim gelen oksa, gıýbata goşulamak, tökmete tem bolýar. DWT seyretmän. Hawa DWT erwe, DWT ýalançy, ýene bir zat. Hawa siz şuraya pikir edýän bolsaňyz ediň. Özüňiz görüşäň-de, haýyş. Halk üçin çykdyňyz da, indi halk üçin görüşäň. DWT üçin görüşmäň. Farhat diýen agdyňdan çykdymy? Farhat üçin görüşäýdi sen. Gaýrat edäýdi. Men başgaça näme düşünýärem bilmem. Biz sizden siýasatçylar bolup talap edemiz ok, maksadyňyz näme? Siýasat programaňyz näme? Meýnamaňyz barmy, ýokmy? Strategiýaňyz näme? Agressiwmi? Yumşakmy? Ya ortaçamy? Oňsoň ýanyňyzdaky toparyňyz näme? Agly bir nemäňiz näme diýip biz onu sizden soramda oğlum. Hudaý saklasın. Geňeşe getirsek hatta gürleşme bilen yok. Taşlak gidýäňiz. Gapyny ýapyp gidýäňiz. Ine men size garşymy? Ine öz pozisiýamy düşündirýän, aýdýan. Ine şunu siýasatçy diýilýär. Düşündirip çeýnep berýän. Men näme dogry aýdýan bolsam, onu gel gepleşige düşündirip. Ine men näme dogry aýdýan. Ýa-da gepleşikde oturun bolsam, ine geňeşde oturduk, düşündirdi, aýdyp ýanky jogabynam diňlemen gapyny ýapyp gaçyp gidýän. Siýasatçy däl. Aktivistler däl. Ýa öz bähbidiňi öňe goýmaň. Ýygy goýun. Men maşgalamy çykarsam, görüş taşlanjak. Onu sen maşgalaň üçin görüşýän. Onu halkyň adyny gürlemedi. Aýtma şo zatlary. Ýalançy bolýan. Men maşgalam üçin görüşýän, maşgalamy çykardım. Stop, oglanlar, adamlar. Ine şu etapda halk üçin görüşýärsiňiz gelse gelin goşalyň, bilen görüşelim. Ne ol dogry. Men dogan arnaşym üçin görüşýän. Men Türkmenistanyna kösenýän hemme dost ýarlarym Türkmen halky üçin görüşýän. Şonuň haklary ýerlikli bolsun. Şular bir gowy ýaşasyn. Beýleki halklar ýaly azat ýaşasyn, azat çykdyn, azat ýersin. Çağçyklar bilen bile bir ýanky ýerde ýaşasyn. O gidip daş ýerlerde işläp ölüp şo ýerde ýanky jesedi Türkmenistana gelmän kösenip ýörmäsinler diýip. Biz onu münasip däl. Şonuň üçin men görüşýän. Şonuň üçin halka jogap berýär. Siz aktivistler, men size jogap bermeliler, siz men tarapymda durup Farhady gözlemeli. Biz jogap bermeli bari. Dogry düşünün. Men diýen zadymy tamhid hökmünde görmän. Men diýen zadymy irini hökmünde görmän. Gaýrat edim. Gaty görseňiz görmejek boluň gaty. Sebebi şu ýalda biz bir ýerimize aýtmaly. Men muny telefonda aýtjakdym, gurunda aýtjakdym. Kaspirovska düşündirdim şu zatlary.
Men sana 24 saat berýän ya. Sen bana 24 saat berýär. Men näme sana yamanlyk etdimmi, ya sana bırdat etdimmi? Sen Farhadyň maglumatlaryny gidilýär. Men näme sana Farhadyň maglumatlaryny bermeli? Näçip sen egerde Yunus bilen gürleşip bilmeýän bolsaň, ol men bilen gürleşip bilýän bolsa, men günäm däle. Diýmek sen gürleýäňde bir zat diýip gürleýäň erbet diýip, ya derru maşenik diýen, ya ýene bir zat diýen. Gürläp bilen bu. Onuň bir halkyň wekili. Bir daşdan asmandan gaçan adam näle? Ananyň ine men Ýewropada işleýän jytanlar diýet, çyganlar bar. Bespredelşikler. Şolar bilen biz agyt tapýar gürüňiz. Bizim işimiz şu. Näçip Yunus şuryan erbet adamym bolsa, oň derdi we Farhat çykarmak. Şol urda men sana kömek etjek. Inim näme diýsen, ine dabay bile işlerliýsen, näme edin okmy. Çykyp oň hemme zadyny aýdyp, bamy, yalanmy, yalan näme aýdyp töhmetler atyp çykka aýdýaňyz, olsaň gelin işleşeli bize maglumat berdiňiz. O näme borçmy? Ýok. Adwokady öýt pul çykarýar. Giýje ony Ankara, Istanbul aýlyp ber. Siz bir köpük çykaryň. 1 kilokalori energiýaňyz harç eden bolan Farhat çykarmak üçin. Talep edýär. Prezident saýlawry geçdi. Hani gutlap jaňytdyňyzmy? Murada biz düşünýäs, bu saýlawlar titul almak üçin Ýewropada ýa-ki bizim meselelerimiz düýpli goýmak üçin biz düşünýäs, şoň üçin gutlaýar. Elbetde Türkmenistanda saýlawlar geçer. Şonda görür hakyky saýlawlarda kim utar. Zat diýip bir jaň edip gutlap bir etdiňizmi? Ýok. Sizde uluýar derece ýok. Asylly derece ýok. Gürüplük, bir-biriniň poklaryny açmak, bir-birini yaman. Men şol zatlara goşulasym gelin ok. Şoň üçin siz bilen kän aramam ýok. Senin dewlet aktivistler. Biz okullar geçýär. 6-njy gün biz politologlar geçip okullar geçýär. Muhammed Düýejinem çagyrýar. Oňa da aýdýar. Bu aktivistler bolsa getirin. Biz inte kör, biz düşünendik siyasata. Biz düşündürmeli, biz ösmeli. Ine şol urda gitseňiz, men sizin bilen. Ol görüplük, birini töhmet alıp poh atmak da men goşmagary. Men hatap etmeň, men barman o ýere. Ine Kasperovski. Lewap çağrını açdy. Nämeler gurrun edýäňiz o ýerde? Lewap näme? Ahyldan ütköşükmi? Ya ahyl lewapdan ütköşükmi? Biz aktivistler millet parçyk döretmeli, biz birekdirmeli. Men ahyldan, ahylym kösenýär, gaty kösenýär. Lewapdan kemde kösenýän ýerleri. Ýöne mertçedir. Gürleýän ok, çykan ok. Ananyň ýene de ahyl çykyp, köşküňe baryp ýeňmese, lewapdan daşyňyzdan diňe ranfor, usilene geler. Ola ýeňilmez. Ahylym biziň dogunlarymyz, lewapam biziň dogunlarymyz. Maram, balkanam, daşyňyzam. Bir topar gowy çogdur olanlar bar jaňa diýen maňa. Da kansa gidişek diýen murada. Aýdyň signal berin diýip. Ine merde olanlar. Ba Türkmenistanyň içinde merde olanlar ba. Biz diňe gurumçylykly halkymyza düşündürüp näme degini, adatlyk näme degini, jemgyýetiň näme degini, jemgyýeti östürüp biz halkdan bir jemgyýet ýasamaly. Bir jemgyýet ýasap bilsek, Gurbanow diktator bolsa getirmeýärler, Berdimuhammedow diktator bolsa getirmeýärler, Nurmuhammed Anaýew diktator bolsa getirmeýärler, da kansa durarlar. Jemgyýet. Halk bolup, bütün adat döwletlerde jemgyýet güýçlüdür. Diýmek, bir adat almak üçin jemgyýetimiz bolmaly. Jemgyýetimiz bolmasa, biz ilat bolýar. Ine şoň uruna Abdullah günne çykyşlar edýär, jemgyýet galdyrýar, jemgyýeti ýa-ki bilimler berýär. Biz bilimler berýär, bizim uğrumuz şo. Eger bilimler bolsa, olar protestde çykarmak gerekkel, öýler çykýar. Öýleri men diktator bolsam bir günde ýatyrýar. Ine bize şo ýaly halk gerek. Hakyky halk gerek. Ýöne bir orta çyksa, gul ýaly seredip, o ýaly halk gerek.
Şoň üçin özüňizi syýlap, özüňizi hormat goýun. Siýasatçylaryňyzy syýlamasaňyz, beýleki hereketler görüplik edýän bolsaňyz, görüplik gatyr bir zatda, görüplik käwagt motivasiýa berýär adamlar. Siz öseňiz ok, ýöne boş gurulňlar, inni aktivistlara garşy görüşüp başladyňyz. Näme bolýar? Kime görüp bolýar? Hemen iş şol, Gurbany Berdimuhammedowyň arzuwy. Farhat tutully, uly bir moşny motiv. Bütün dünya yaradyp, bütün dünyada Gurbany Berdimuhammedow maskar etmeli. Şu şansy ulanman, şu şansa derek dewletini gömmek şansy ulanýar. Soň gurumçylykda işleýän gurumy, resmi taýdan. Eger şol ýa biz size azap berýän bolsa, egerde arkaňyzda halk durýan bolsa, sese goýun, yapmaly. Bize görüşmek gerekkä, biz özümüz yaparız. Hemme zat yaparız. Men hedin ederim, dogrymy aýdyn. Döwletler aýlanyp başlaran, muzeýler gatnap başlaran, sport turgunuşyny beren bütün dünýäde. Hedin ederim. Bir topar aktivistler, görgüller, soň pullaryny goýup, ýa görüşýärler, olar durdan maşgalaňyzdan bolun. Sizem bizem ýa korrupsiýa delde ýöreli, kim korrupsiýada güýçli şol utur, galany oturdy. Daýat şeýle edelim. Ýa-da Muhammed Düýüzü bilen görüşdüm men. Şu mesele barada. Olam gaty tolgulanýar şu meselede. Din görýär, aktivistler näme diýerler, näme diýär? Näme üçin Hydyrow ýalyklary bilen goşulýarlar? Biz olar bilen işledik, biz olar güýçlerimizi berdik, bilimler berdik, zoomlar geçirdik, bir topar daatlar etdik, gowladyk. Bul bolsa, ýa-ki aşağı kanalizasiýa gitdiler. Şoň üçin DWT ya bar yok siretmem. Özüňiz görüşün. Haýyş. Öňe çykyp halkyň adyny gurulýan bolsaňyz, halka hyzmat edin. Görüşün halk üçin. DWT üçin men üçin görüşmän. Başarsaňyz gömüňizi. Ýöne halk üçin görüşüpdir. Gaýrat edin. Ine men aýtjakladym. Başlaň köpem wagtyňyzy aldym. Men bilen şu gepleşikdi. Ine Nurcan apa men size aýdayım. Näçak biz gördüm. Türkmenistanyň opozisiýasyna köp protest eden aýal maşgala ine Nurcan. Menim şonça edilem. Sağ olun. Görüşýär, zat edýär. Gurgul Mansur Mengelow üçin çıkıp beýlik siýasatçylar üçin çıkıp men şu ýere baramda bizde plakatlar bardy. Hemmetini öz alıp ýygnap her gerek protest gelende getirýär, turatlaryny goýýar. Ol adamlaryň maşgalary goýanýar şoňa, begenýär. Ine şol ýalan etmeli halk üçin. Çıkıp bir bolmajak bir biderga adamyň kanallaryna baryp görüşýän aktivistleri gıýbat etmek. O däl. Gıýbat edilmeli gelýärmi? Gelin zoom edelim. Şu näme aňyz bolsa aýdym men diňleýin. Nese jogap bereyim. Eger aktivist bolýan bolsa, eger solidarność bar bolsa aramyzda, dogan solidarność ine şey. Ortaça ine arbitr düýejini goýar. Aýdym näme soragyň bolsa men size jogap bereyim. Ýöne YouTube üstünden maňa sorak berýän bolsaňyz, onu siz garşydaş adamlar. Onu biz sizin bilen bir hatarda bir akopda derler. Şeýle de. Başlan sözüňizi böldüm. Ine Serdar Ahmet, Serdar, salamu alaykum. Waalaikum. Aýdyber Murat abi. Ýolda käme internetten gowdal dinläp otyn. Yo men aýtjakladym aýtdym. Men muny bir ýerine maral okudyň, ýa öwrüdüň, ýa-da ine siz menden pes, men sizden ul däl. Meniň esas aýtjakladym bir urda gidelim, biýlek bir ýerine bolap üsüp gidelim. Elbette hem aktivistleriň derejesi däl, elbette o normal. Bu hyýaty hemden däl. Kim bir maral taýdan pesirek beýlek, güýçlük beýlek. Gelin bir ýerine bolap üsüp gidelim, hemme taraplarına. Ya ertir biz Türkmenistanyň parlamentiň ýüzü biz. Biz häzir hemmemize garşy, ýa aktivistler garşy pokbaryny dökýär. Ertir näme pursatda sen parlamentiň öňüne çykyş edip bütün dünýäde sesini ýaratjak. Näme diýerler? Video alanlar YouTube'dan. Näme diýerler? Yüzüm olur. Açık var jurnalistler.
Men hem tankid ederler, siz hem tankid ederler. Yüzümüze vurarlar şonu. YouTube'da duruyor. Kanalını yapsam ol göçürüp alya. O yerde kop edildi, o yerde gitti. Siyasetçi bolyan bolsa, aktivist bolyan bolsa, geleceğimde de şunu seyretmeli. Bolmasa bir kadim seyretmek, men ine pozitif almadım, ay men hemmetin dargıtşak zat dip pozitif almadım mı? Men Nur Muhammed Annaeva, yürüte Varşava baramda çörüge çağırdım aktivistleri. Düşünürdüm. Men sana hat vereyim, dasiyeňi şeýitmeli, beýtmeli. Yok lay, o zatlar gerekken lay dip göwün yetmeçilik edip üstümden güldi. Benim öz içimden dedim be. Bu onun Avrupa geldi. Avrupa sistematını bilen o. Biz içinde bişipmiyor işler. Bunu dokument alıp koyup bişipmiyor. Avrupa, Fransa. Şunu düşündürecek olumun üstümden gülüyor. Bolya, kahar etmedim bolya dedim. İkinci de gelip yeni nakara çağırıp yeni de aytdım ýagdaýlaryny yani. Ay paka atka adalım da. Hatta gerek mi? Ay yok bolya men näme çykyş edip ýörnä boldy dip. Sen müň çykyş edäň. O berşen prosedurası var. Şondan çıksan bolmaýar. Ya konvensiýaň düzgünleri var. Baryan inspektorum diňe şoňa seýrediýär. Sen ölüp gelä, men gurrun berdime. Bir çeçen var. Hemme dogry anlaşylyp ölüpdir. Ýanky jaýyna granat atypdyr. Ýek özi. Al bilmedi. Çeçenler var Moskwada kwartira satyn alyp da getip ýöler. Bäde gelip ýanky adwokata pul berip dosiýe edip derrüp aldylar. Ol sistemiň ýalňyşlygy däl. Ol adamyň ýalňyşlygy. Geljek ýanky prosedurlary gaty seriozno воспринимать etmän, şol zady üns bermän, ay men näme baryn maňa bererler diýip men çykyş edip ýör. O ýa bunu. Kim bolay? Macron bolay. Prosedurasy var. Hükman etmeli. Şeýle durmuş şeýle. Siz Türkiýeden kanunlaşdyrylan bir meýdança ýerdiňiz Ýewropa Birleşigine. Öýde kanun ýörýär. O ýerde ýöne sözüňi biten o. Hemme adam dokumentlaşyp gitmeli. Bolmasa bolan ok ýene tamam. Şoň üçin şu zatlary üns bermeli. Men size ýene öýräňýän tanqid üçin aýdym o. Tanqid bilen işmem ýok. Ýöne bir ýol gökülmek üçin ine şeýlerak bolýar. Bolmaz şeýlerak. Ine Muhammed Ağa bilen maslahatlaşyp ine men size düşündirýän şonu. Bize karşı çıkışlarınızı devam edebilirsiniz. Bize karşı devleti ýanky töhmetler atybilersiniz. Bize jogap berjekler. Wagty bitirjekler. Biz Farhadyň şol ucunu tapıp şonu şu ahir tapmak meselesine näme ýanky energiýany goýmalamasa goýarys. Oturan ýerimizde ýöne gurlamy yok. Ine men berjek jogabym hemme toğry jeňler ine jogap berdim. Nurjan apa sesinizi böldüm. Başlan sözünüzü böldüm. Yok. Näme oşuklarymyz bolsa? Yok, himme dady dogry aýdyp geçdiňiz. Yani boşulacak da adam yok. Oğlanlar, böyle akıllı oğlanlarımız. Yani her biriňizde alanda bir lichnesset. Munýaly hapadatlara goşulşmaň. Siz bir aktivist adyňyz bar. Şu ada eýe bolalyň. Yani Murat Kılıçeviç hem prokuror däl, sülçü däl. Yani olam janygyp şu meseleni Farhat meselesine işleýär. Hemmedatlar etjek bolýar. Inha aýdyş bellek geçdi. Mitingler edildi, одиночный piketler edildi, zoomlar edildi. Her wagt begenip bir halka haber berjek bolýar. İnşallah o haberi berip bilers diýip pikir edýän. Ýöne bizip oturup bu mesele öňkü Adahat toparyndaky Alişer Sahatov yani bize samasut ustраивать diýär. Ol bir gelişikse da. Siz eger aktivist bolsaňyz adam ýaly bolup gürleşip bile bir netije çıkarjak bolalyň. Siz de gözleň. Murat Kılıçeviç'in diýýäli. Siz de gözleň. Siz Türkiýede otursaňyz, ýazyň, bozyň, gözleň.
İnha biz ne hili söwüşýäs, sedemedim. İnha nesip bolsa, berde hem anons etmiş olayan 25 sentyabrda New York'ta onun öňünde uly miting geçecek. Şo ýerde politikçiler üçin biz ýene de şo meseleni galdyrjak. Ýene de Farhat meselesinde galjak. Farhady tapýançak bize oturmak ýok. Devlete deyip yani neme es geçmen. Devlete akıllı, asıllı anamdar oğlanlar otur. Onun için eğer isterseniz gelin, koşulsun, bu işi birlikte çözelim. Hemen bar diyecek derdim. Sağ olun. Serdar, size söz verelim. Aydın, näme sözüňiz bolsa, aýdyp bilersiňiz. Serdar işten olacak. Serdar. Ha, internet peseyden. Serdar işleýän mi? İşleyen. Koyza var yani. Ha, başla. Açıkladığımız katken orada siz aynen ular bizim gezegimiz gelene burada ya millete seçmem yanlanıyor. Aksiyaydı verin. Bolýar. Men bir haýyş etjek bolan aktivistlerden ine doğru düşünün. Käwagt siz gurulýaňyz o tarapdaky adam pikirden ýok. Men bir kiçik mysal getireýin. Ine diriliş diýen Kerim. Operasiýada ýatyr, ony o Dur Sultan başga bir ýerine çykyp söýüp, ýa-ni nime diýär. Onu öljek bolup ýatyr. Ol bir aktivist, görüşýän. Men diriliş köpden bäri tanýan. Birinji, ýa-ni Türkiýe baranda şo ýerde birinji jaňydyk güleşimden bäri tanýan. Ýaňy ýa-ni çaty ýitip başlady. Onsoň çatda peýda bolup başlady. Yaman arasy asylly ulandyr. Hakykatçy, hakykat gözleýän hemmelerde kemçilikler bar. Şoň üçin men dirilişini aýdýan, Razakowa da aýdýan, Taganowa da aýdýan, beýleki Abdullah Merdan, Sahatowmy, Sayatowmy, Alisher, Kaşpirovski, Nuri, Rahmanov beýlikler solidarność bolmaly. Aktivist solidarność. Egerde agylyş bilmeýän bolsaňyz, minimum beýlek birine garşy işlemen, güýjüňizi ýitirmeň. Güýjüňiz bolsa ine rejim hedil edýär. 30 ýyllap şular hedil etdi. Ýa-ni gazynyň içine hemmesini sarly bir-biriniň ana nemesine uruşturdy. Aşağıdan ot ýakyp üstümizden gülüp geldi. Ýene şonu etjek bolýar. Etseňiz siz edin, biz goşmandyk. Biz birinji çykyşymda aýdyşym ýaly, Gurbanyl Berdimuhammedowyň ýakatyndan tutup türkmenit ýaly, şonu da kansa ýatyrmasak, biz onu goýup bermeýäs. Ene bizim strategiýamyz. Näçip şul kezzap derarly bir topar adamlarymyz, ölmeler adamlarymyz ülkütdi. Yaralanyp, keselenip, koronavirusdan medisina baryp belli bir derejede medisin kömegini alyp bilmeýän, medisinadaky ýaşaýan, işleýän adamlar belli bir derejede bilim alyp bilmeýän, ters diagnoz koyup ters adamlary çiğdep öldürýärler. Bu adam medisinany ýa-ni bilimleri galdyrman, sosial problemlerini çözmeýän adamlaryň öz arkadaş şäherini gitdi. Kezzap. Bizim pullarymyzy bizden hiç tat soraman. Oğurlap. Güni oğurluk ýa-ni gizin oğurluk bu açyk oğurluk edýär. Şu wagtda bizim halkymız bütün dünýäde kösenýär. Bütün dünýäde bir ýerde pul berýän bolsa, türkmendir şo ýerde durun. Abhaziýa, hatta Abhaziýada şuna viza beren ok. Olup doýdy türkmenlerden. Ýa şu Abhaziýanyň üstünden ýa-ni Ýewropa, Warşawa, Russiýa geçýärler ýa-da ýene bir zatlar edýärler. Azerbaýjan ýürege düşdi. Azerbaýjana türkmenler. Türkiýe ýürege düşdi. Özbekistan ýürege düşdi. Özbekistanyň üstünden Russiýa gidýärler. Bizim o durmaly, indi bolly. Watana dolanyp, watany ötmeli. Haçana çelli bir ýerde gaçyp ýa-ni işsiz kösen ürkütmeli. Çağlarymyzy görmän, ýaşap.
Şoň üçin halkyň öňüne çykanlara jogapkärçilik almaly şol adamlar. Halkyň öňüne. Meniň öňüne, dewletiň öňüne almaň jogapkärçilik. Halkyň öňüne. Halkyň adyny çykýarmy? Значит, sen bir zat diýende ýygyňdaky adamyň sesleri şol. Diýmek, sen birine töhmet atsan, şo ýygyňdaky adamlaryň töhmet atdygy bolýar. Sen şo jogapkärçilik almaly. O zaman bir maksat var hemmemizde. Bütün halkta. Gurbanly Berdimuhamedov keza. Şonu tutsak etmeli. Näçe çap tutsak etsek, şonça hemmemizin gowulýar. Inanyň hemmemizin. Bizim aramızda paylaşar, bölüşer ýa zat ýok ha. Hiç zat ýok ha bizde. Bir-birimize görüplük eder ýaly, bir-birimize karşı gider ýaly. Türkmenistanyň hemme zatlar. Türkmenistana baralyň, kanunlary ortak goýalyň, kanunlary işledelim. Kim kanun esasında öňe çykylýan bolsa çykdyn. Biz gollary sebäbi bize de uğradyr. Şu ýaly durmuş bolmaly, şu ýaly döwlet bolmaly. Yani şoň üçin dewlete uğraşýar. Siz de haýyş edýär, şonu öňüňe meýnamy hökmünde, maksat hökmünde goýun. Maksatsız hiç arada boşulma, ne bu tarafa, ne bu tarafa, ne bu tarafa, ne de grajdanski aktivist, näme dep ýöräňizi bilen goýun. Azajyk bir durmuşum. Biz size dayanýas. Erteki günü parlamentde öz partiýaçyňyzy açarsaňyz, biz siziň bilen koalisiýa gurarys, ya da bize karşı görüşüp konkurent bolup bizi yerine oturursaňyz, biz sizden daha da öwreneriz. Ne şu urda gitmeli. Töhmet atyp, Hydyrov ýaly şoň kanalyny bar, şol ýaly bolup, ol başga ýol. Ol korrupsiýa ýol. Ol ýa-ki moral taýdan pis ýoldur. Oňa gitmeň. Biz deseniz elde gidin, biz saklap bilmez. Yani biz maslahat verýär. Biz arzu edýär, siz geljekde parlamentde Türkmenistan hökümetine ýol boşulursa. Men näme ýaşanma? Men azatlyk alyp beren halka mümkin birinji saýlawlarda bolan mümkin bolmar. Şoň bilen boldy. Döwlet sizinki, siz öňe akitmeli. Ýöne biz siz saýlanmazy biz görmeli, siz testden geçmeli. Agyrlykda bir-birine töhmet atmaly, çydak gitmeli. Agyrlykda görüşmeli. Siziň leýiniň ýanyna aklar. Näme tolka etmediler şolar? Haýsy türmelerde oturup çykmadylar. Görüşdiler. Ana bizim görüşimiz olardan tapawutly. Şol ýaly. Kynçylykly. Şoň üçin aktivist bolmakan şo zatlar göňüňi getirmeli. Ine şoň üçin halk seni saýlýar, öňe çykdyňmy? Şoň üçin halk sana hormat goýýar. Sen şo testlerden geçip bilýän. Sen üýtgeşik, sen çyda bilýän. Sen oňuň gepine gitmän, manipulasiýa gitmän öz kelleň we maksadyň we meýnamaň we sen öňe halka git bilýän. Sen bize ýol görkezip bilýän. Şoň üçin biz hormat goýýar aktivistler. Ýöne çykyp ol aktivist ýamanlap, onu ýamanlap, ol poklu kanallary baryp, o ýerde de bir topar zatlar aýyp ruhdan gaçma. Biz bardyr ýanymyzda. Nur Muhammed Anaýewiň ýanynda da biz bardyr. Ruhdan gaçma. Ýöne siz bu tarafa geçin. Biz size kömek ediler ýaly. Siz o tarapda biz ilmi ýetenoksyzy çykarmany öwreden. Geçin bu tarafa. İşleň. Ilmiden nerene ederiň. Yani şu ýaly hormatly vatandaşlar, DBT Halk Hereketi çıkışlarına başlady, dowam eder. Görüşi ne diýip bolsa tizden Türkmenistanda protest geçirecek dedim. Halky Türkmenistanda da ýygnap başlayacak. Häzir daşyndan başlap içine ýerýär. Ne diýip bolsa görürdük de, ykbaldyr da. Näme bolar? Utorsmy, utulmarsmy? Bize bagly. Biz görüşürüz. Size bagly, halka bagly. Bizi gollasaňyz, hakykatdan hem öz ýurdum diýip azatlykda ýaşasaňyz gelse, gollasaňyz bolar. Şu dünýäde hemme zatlar Allahyň ruhsady bilen ýöne adamlar edýär. Oturun ýerinde zat ýokdur. Hiç wagt. Durmuş beýle. Beýnadam. Başga goşşak zadyňyz barmy Nurjan apa? Sesiniz gelen o? Söz verenim için sağ olun. Ağzı birliğe çağıryan.
ağzı bir boların demek bir zatı başarıp bilerst dip umid ediyorum. Sağ olun. Serdar, efiri tamamlasak olur oldu. Koşaklarınız var mı? İnternette işlerine O oydu. internet, Çekin. yani tramvayda var diyor ya, poyda mı? Al. Hormatly vatandaşlar, biz yine bir gedek size haýyş edýär. 25 sentýabrda 11 bilen 1 saat aralygynda Amerikada Birleşen Milletler'in baş edarasynyň garşysynda biz protest geçirýär. Ol protestde bizim Türkmenistanyna türmede biýguna ýatan siýasatçy, siýasat tutsaklaryň adamlaryna we biýguna ýatan şo ýerde türmelerde oğlanlara, gıyırlara, gelinlere, ayar maşgalarına uslovunu dasturşan sipajyny udoda yatan adamları hakları üçin şolar halat etmeli, şolar azatlyga çıkarmaly diýip biz protest ederiz. Ol protesti bütün dünyanın döwlet ýolbaşçylary we hökümet ýolbaşçylary gelerde görür. Türkmenistanyň içindäki bolup geçen zatlary. Ine şu ýaly protesti bütün dünýäde diňe bir döwlet edýär. Diňe bir halk edýär. Türkmen halky. Devlete gurunýar. Ýöne devlete gurunýar diýip barman gezmeýän. Devlete gurunýar ýöne senim gurmaçy bolup bilýän şu ýerden barsan. Amerikada bolsan. Amerikadaky ýaşaýan adamlar ýüzlenýär. Ine men şu ýerden barýan. Meniň telefonlarym ine Nurjan apada var. Bizim çıkışlarımızda obýawleniýede badyr şu ýerde şu telefonu jaňyt bilersiňiz, duguşup bilersiňiz, sorak berip bilersiňiz, biz sizin üçin işleýär, size jogap bereriz. Bizim bilen oturup çay içip bilersiňiz. Türkmenistanyň geljegi näýil bolmaly? Şul diktator näýil gitmeli? Näýil pursatdy? Näýil kanun esasyna? Nämeler bolup geçer Türkmenistanda birinji günler, soňky günler? Hemme zat biz size düşünürüz. Şoň üçin gelin çağrışyly protesti gelip bilmeýän bolsaňyz, onu tapawy ýok, aýratyn düşmeli. Ine devlete vekili Nurjan apa şo ýerde bilen barýar. Muhammed ağa da barar, menem baram. Şo ýerde bile ine konferensiýa geçireli, siziň bilen gürleşeli. Bizim başga duşuklarymyz bar, hökümet bilen ýöne ine siziň üçin biz hemme planlarymyzy gyra aýrarys. Ýa biz siziň üçin işleýäs. Şunuň bilen efirimizi gutorýas. Nurjan apa, soňky sözüňiz bolsa aýdym. Yok, aydılacaklar temesini koyup düşündürdünüz halka. Umarım düşündünüz, düşündürler. Halk yani ağzı verirlik. İnternetin peselli. İnternet aýrly. Ine hormatly vatandaşlar, şunuň bilen biz efirimizi gutorýas. Şu efirde biz Farhat Memnunkuliýewiň töwürine bolup geçen zatlary bir terbileşdirmek üçin çykyş etdik. Biz Farhat Memnunkuliýew barada işler soňa çeldi. Biz ofitsialny dokument bolmasa biz inni size maglumat bermez. Ya görkezler ya ofitsialny dokument bermez. Biz şoň ugruna hemme tarapdan biz basışlar edýär hökümetlere. Ofitsialny dokument almak üçin we Farhat Memnunkuliýew Türkmenistanyň bolsa da biz görüşimiz dowam ederiz. Bizim üçin tapawy ýok. Şol Farhat Memnunkuliýew adatlygy çykinça sebebi olanyn hakykatdan ham günler rejimi alşyryşdy. Hakykatdan. Biz onu halas edämeli. Egerde biz Farhat Memnunkuliýewi gidersek we hiç zat etmeýän bir ýerimizden sögüşip otursak, onlar şul sistemany öwrenip, bular başga aktivistler bir-birinden alyp giderler. Hemmet alyp giderler. Aktivistler şol zatlary düşünýär. Men aýsam. Şoň üçin ine şu ýerde biz agzybir bolmaly. Agzybirlenem görüşdi. Biz Farhat üçin görüşmeli. Biz Farhat üçin bir ýerimizden görüşmelerle kim şonu tutap etdi? Türkiýe hökümetimi? Türkiýe garşy. Berdimuhammedowyň ardasy boýunçamy? Berdimuhammedowa garşy. Biz görüşmeli. Men efirlere käwagt giç alyp çykýan, ol meniň işim bilen bagly. Bagşarsyňyz, ýa men diňe siýasat edemok, men öz işime gidip dur, käwagt meni sroşna,
kıssagly telefona çekýärler, men olar bilen gülüşmeli bolýar. Ya biz 24 saat işleýär. Durman. Onu näme? Innik gepleşikleri çelli. Näme soruňyz bolsa, kommentariýada ýazyp biz düşündürüp bildirdiğimizçe düşündürürüz. Bizim hemme zat bilemiz yok. Yönü biz öz pikirlerimizi aýdarys. Innik gepleşikleri çelli hoş sağ olun.